Assalamu alaykum mehriban tomaşaçylar, hormatly dostlar. Bugünüm Jeyhun Production asuda asmanymyzyň astyna yeni bir mehribanlarymyzy begendirmek üçin yola düşdi. Ýagny Saparmura Türkmenbaşy etragynyň ruhawat geňeşliginiň sylalanýan sarpalanýan ýaşaýjylary Orunwa ýagamyzyň Bayramul Gelnejemimiziň döwletli döwranly ozagyna olaryň mehriban perdendi, mehriban ogly Saparmuradyň adyndan bir näçe owadan gutluklar bilen yola düşdük. Ýagny bugün Ruhawat geňeşliginiň sylagyly sarpaly ýaşaýjylary Orunwa ýagamynyň döwletli ozagyna galy berse-de Saparmuradyň mehriban inisi Sapaňam ýürüýte jaý toýuny gutlaýar. Sapaňam mehriban perdendi Aýhan jigimiziň doglan gününe niýetlenen Saparmuradyň adyndan owadan sowgatlar bar, owadan dilegler bar. Häzir biz ruhawat geňeşligine barýas. Nesip bolsa Orunwa ýagamyzy Bayramul Gelnejemimizi Saparmuradyň mehriban inisi Sapa agamyzy mehriban jigisi Aýhan jigimizi begendirýär. Owadan pursatlary Jeyhun Production siz bilen paýlaşýar. Bizi tomaşa etmek dowam ediň mehriban tomaşaçylar. Sebäbi şat günleri biziň bilen şaýat bolarsyň gözüň bilen. Jeyhun Pro bu sürpriz biz mudama siziň bilen. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, günüňiz haýyrly bolsun, asmanymyz asuda, ýurdumyz parahat bolsun, halkymyzyň milli lideri, gahrman arkadagy gahrman ferdarymyzyň janlary sag, bilen başlary aman bolsun. Ene mehribanlar hemmeňizi toýly gününe döwletli maşgalada etrafymyzyň ruhawat geňeşligine sylalanýan, sarpalanýan, asly halal, nesli halal Orunwa ýagamyzyň Bayramul Gelnejemimiziň mehriban perdendi Sapa agamyzyň Aýnur Gelnejemimiziň döwletli ozagyna, täze maşgalasyna, täze ýyny, täze ýurduny hemmeňizi hoş gördükine ruhawat geňeşliginiň bir mehman soýar, iň bir mehirli, ýakymly agalarymyzyň biri bolan Sapa agamyz bugün hemme mehribanlaryny jem edip täze jaýa, täze ýurda göçdi. Ene hemmämiz şaýatlygymyza ýaňy milliligimiziň iň bir gözbaşy bolan milli görüşimiz ýerine ýetirildi. Toýpay hökmünde seçkiler seçildi, alan sowgatlaryňyz meýesser etsin. Hemme peýalwanlara da milli görüşimize gatnaşanlygy üçin minnetdarlyk bildirýär. Allah janşylary ýaly toýlar kän bolsun, günüňizem haýyrly bolsun. Indi mehribanlar, näme döwletli maşgala toýlar gelse, goşa-goşadan gelýär diýene bugün Sapa agamyzyň döwletli ozagyna şo sözler öz tasdygyny tapdyr. Dogry dämi? Heme Sapa agamyz özüniň täze ýurduna, täze jaýyna göçýär, galy berse-de Sapa agamyzyň mehriban perdendi Aýhan jigimiziň bugün doglan günü eken. Toýuň üstüne ýene toý. Ene iki toýuň üstüne bizem ýene bir toý goşmakçy, ýagny Sapa agamyzyň döwletli maşgalasyna tutulýan bugünkü goşa toýy Sapaň mehriban agasy Saparmurad agamyzyň, ýagny biziň dostumyz Jeyhun Zanyň mehriban dosty Sapa agamyzyň adyndan gutlak geldik. Özüm şu ýerde ulu hormat bilen Aýhan jigimizi sahnamyza çagyrýar. Ilki bilen Aýhan jigimiziň sowgatlaryny gowşuraly, ondan soňra ýene sowgatlarymyz bar. Orunwa ýagamyz Bayramul Gelnejemimiziň ulu hormat bilen sahnamyza gelmegini haýyş edýär, galy berse-de
Ayxanyň mehriban kakasyny, ejesini, azan kakasyny, babasyny, mamasyny, garry mamasyny ul hormat bilen sahnamda sagyrýar. Geliň mehribanlar, hemmämiz bir sahnamda jem bolalyň. O soň hemmäňiziň şaýatlygyňyza ýadgarlyk sowgatlary gowsurjak. Ýöreýte Sapping adından, Safar Muradyň adından owudan sowgatlary bilen bugun döwletli maşgala adam maslahatlazan şolary toýlar käm bolsun. Geliň aga, ornwa ýagy bayram gülneje azan kakasy hemmäňiz bäri geleýin şeýere geliň men ýanyma gel. Sappaga gel özüňem gel owa. Aga Türkeş aganam sahnamda sagyrýar geliň. Mehribanlara baş bolup ýol başy bolup bir sahnamda durmaňyzy haýyş edýär. Ol hormat bilen ene mehriban adamlar sahnamda bir näçe mehribanlar jem boldy. Ilki bilen ornwa ýagymyzda bayram gülnejemizi hemmäňizi tutulýan toý bilen gutlaýar. Allah zan täze jaýlar düşümli bolsun. Sapaga Aynur gelneze döwletli maşgalalarymyzda diňe toýlar bolsun. Ayxan jigimiziň hem ýaşy duýum bolsun. Ýöreýte Ayxanyň mehriban agaty Sappagamyzyň adyndan doglan günne süýjülük torty. Bir çapak çalalyň gel aga özüň gowsura ýeriňden. Ene Ayxan jigimiziň doglan günne. Ay berekella. Ene oňulen hem şäklenmän ene Sappagamyzyň adyndan bir-birden gowsuraly. Ene birinji sowgady bilam nesip bolsa ene şaşka daby oýnar. Aňyny sarklamak üçin bir okuwda bar ýaňnam jigim. Tuwalama, meronna. Ana bir çapak çalalyň. Ene Ayxan jigimiziň owudan sowgatlary galyp berse-de ene ýöreýte doglan güne multfilmiň gahrmanlary bar. Ýöreýte Sappagamyzyň adyndan. Enne mehribanlar ene Ayxan jigimiziň adyndan Sappagamyzyň Aynur gelnejemiziň adyndan hem Ayxanyň mehriban ejesine mehriban kakasyna sowgatlary bar. Toýly günden siýleg serpaýlaryny gowsurýar, ene döwletli maşgalanyň adyndan kabul edip alýaňyz. Mehriban ejesi, mehriban kakasy, hemem azan kakasyna, Ayxanyň mehriban azan kakasy ene ýöreýte toýly günden siýleg serpaýlar. Mehriban babasyna Ayxan jigimiziň adyndan, mehriban mamasyna Ayxan jigimiziň adyndan, mehriban garry mamasyna da Ayxan jigimiziň adyndan ýadygarlyk sowgatlary bar. Ana bir çapak çalalyň. Ene döwletli maşgalada goşa-goşadan toýlar tutulýar. Allah zan tutulýan toýlar gutly bolsun, dowamly bolsun diňe toý diýip ätmek hemmemize ýeter etsin. Enne sowgatlar gutaran bolsa mehribanlar ýaşullarymyzyň, enelerimizin, atalarymyzyň, biziň kyblalarymyzyň, käbelerimizin arzuwlaryny dinläýäliň. Başdyna. Bugün Sapnimizin atuşnimizin çay toyun toylap ötünekimiz daim kutlu olsun, toylu mübarek olsun. Alan oğluma yaş toyun verler patatesini kutlu olsun, daim uzak ömür versin. İnnik toylarını da şöyle oturmak netip etsin. Hemmeňiziň öýünde şuraya toy boluversin. Toylar kutlu mübarek bolsun. Toy goýumly bolsun. Madama şularyň ýaş toylaryny, gowy günlerini şular ýaly mähälebini hemmeňize ýetirin şular ýaly jaý toylar, şular ýaly durmuş oglanlaryň ýaş toylary. Owa, kutlu bolsun, uzak ýaşa. Ana. Namına oğlum jaý toy, oğlum ýaş toy, jaý toy hemmeňize kutlu bolsun. Hemmeňize netip etsin. Al körfem, jaý toyun kutlu bolsun. Döwletligiň biri bolup gelmet. Artym seňem ýaş toyun kutlu bolsun. Okuw toýlaňam kutlu bolsun. Safagiýy kutlu bolsun jaýyn. Allah jan gül oýnap oturmak nesip etsin. Ayxanym ýaş toýuňam kutlu bolsun. Uzak ýaşa. Allah jan görjegiň, geljegiň gowulyk bolsun. Towjaňam dollar bolsun. Ayxan jigim näçe ýaşadyň? 6. Beýle okuw barmalymy? Hawa. Näçelik bilen okuzak? 5. Ay tuwalama. Enne senem öz agaň bar ana. Taňa şular ýaly sowgat getirdi bir näçe multfilmiň gahrmanlaryna berdi. Sappagan tanaýanmy? Şoňa bir sag bolsun aýtyp ber. Sag bol Sappa. Enne gel aga özüňem gutlap ber. Ene biziň gelmegimize sebäpçi bolan Sappagamyna bir çapak salalyň. Gutlap ber ajigiňe başdyna ýanyna geçe. Ayxanjan uzak ýaşa oğlum. Görjeň gowy bolsun, janyň sag bolsun. Okuwlaryňa diňe bäşik bilen oku. Sag bolun, silak gelen mihmanlar hemme jany. Köp sag bolun. Mehribanlar ýöreýte Sappagamyzyň adyndan mehriban käbelerimiz üçin, mehriban käbesi üçin bir goşgy ýerine ýetirip berjek.
Vatanımdan bolsam sürgün, doğduk yerden göçen ağlar. Sayrık dillen galsam bir gün, ecem ağlar. Tenne dersen türse hüküm, ızasyny çeken ağlar. Emma sana çümse diken, ecen ağlar. Yeňse seni ýollon kyny, agyr ýoly geçen ağlar. Yeňlen biri, emma ýene ecen ağlar. Meni bir gün yer ýuwdur. Ýaşy ezlen seçek ağlar. Kırkımdan soň ýarymyndır. Ecem ağlar. Käbelerimizin jansag ömrüde bolsun. Çapak salaýlyň mehriban käbelerimiz üçin. Endi mehribanlary ýürüýti. Öýüňe ýeleri tapagymyzam haýyş etdi. Bugün dawaran hyzmatyna meşgul aýdymsymy Halipa bagşymy bagşylaryň estiniň iň bir meşgul wekili Jumaçka Gadakbaýewdan haýyş etdiler ýürüýti. Mehriban kıblalarımız üçin, mehriban kakalarımız üçin hem kakamzan nen aydymyny ýerine ýetirip bermek üçin elbetde goşgusy bilen. Gerek bor ýürügi hiç bilip goýşuny. Sen lap sen kakaňa hormat goýşuny. Senin kimligiňe baha keserler, hormatlarlar ýa-da iýzet eserler. Bil kakaň aňrysy seňe maňryýyňdyr. Gaňrylyp bakmagyn kakaň taňryýyňdyr. Öwren sen kakaňa hoş bezdiýmäni. Kakasın horlanyň bolmaz imany. Erkedýänem bolsaň zemin asmana, sen borçlusyň oňa gulak asmana. Ýazyklymy, akmyň onuň howmusyň, ataňa agtygy, kakaň oglusyň. Söý kakaňy, söýmekliňi dowam et, söý ejeňi, söýýänliňi beýan et. Egerde şol iki merde söýüp başarmasaň, öz nadanlygyny, haýwanlygyny suwd etdiýär. Atalarımız için. Seni kendin adına duanım. Ulanacağım abrayına dayanam. Sağlıktın sen adına duanım. Ulanacağım abrayına dayanam. Hakamsan sen adına doğa kıldım. Adamsan hediyetin nusra alta. Dadımsan senin bilip arşan altam. Dadımsan yenge pari oğlum olta. Ağla Durhan didi, ağlama barkam. Gada zaret verin dem alıp Durhan. Hatta gam çekmegin dünyada yok ham. Şeyle mehribanni, kakan sözleri. Mehriban kakalarım canı sağ olsun. Yer içine giydirdin hem iydirdin. Kanlı altın beğendirdin gönülde. Yer içine iydirdin hem giydirdin. Kanlı altın beğendirdin gönülde. Dadımsan sen adına doğa kıldım. Dadımsan hediyetin nusralda. Dadımsan senin millet arşan aldım. Dadımsan sen ve pari oğlum olsam. Köp sağ olun. Bir şapak salaly. Mahmaly wazly bagşymy Jumaçka Gadakbaýew kakamzan aýdymyny ýerine ýetirdi. Ine de Ayhan jigimiň gatnaşmagyna ýürüýti Ayhanyň bagyt toýuna doglan günden niýetlenen bagtly günden niýetlenen süýjülük torty mehriban kyblasy mehriban käbesi bilen. Berekellah. Ine owadan pursatlar. Ýadygarlyk pursatlar, ýadygarlyk ýazgylara Jayhun Production alary ýar.
Onu hemme mihmalary tans meydançasyna çagyrýar. Gezegi biziň meşhur aýdym Şemal Halipa bagşymaly. Cuma aşka gadak baýp owadan aýdymlar joşkunly mukamlar bilen dowam edýär. Kullanarın maşinaların ulusay taların men gitarist kalman ilimden gönlünü alırım. Kullanarın maşinaların ulusay taların men gitarist kalman ilimden gönlünü alırım. Sen bana yok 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 deme sanım, aşk ne sana bir seni söyleyen, bir seni söyleyen. Sen bana yok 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 deme sanım, aşk ne sana bir seni söyleyen, bir seni söyleyen. Sen bana yok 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 deme sanım, aşk ne sana bir seni söyleyen, bir seni söyleyen. Sen bana yok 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 deme sanım,